Garagol gargajyk. Bir bar eken, bir ýok eken. Gadym zamanlarda bir tokaýyň haýwanlarynyň hemmesi agzybir ýaşaýan eken. Ol ýerdäki haýwanlar tokaýyň tertip-düzgünini kemsiz berjaý edýän ekenler. Ýöne, bir garganyň çagasy tokaýyň düzgünlerini bozup, dostlarynyň göwnüne degipdir. Günlerde bir gün haýwanlaryň çagajyklary bu ýagdaýa halys çydaman, garganyň ejesiniň ýanyna barypdyrlar. Haýwanjyklaryň arasynda bir guşjagaz, Garga daýza, ogluňyza käýäň, indi biz halys ýadadyk, ol tokaýyň düzgünlerine boýun bolanok, bizi öz günümize goýanok. Oň bilýäni garagolluk. Ol bizi äsgermezlik edýä. Ene garga aýdylan gürrüňleri diňläp. Meni diňläň, çagalar, meň oglum akyllydyr. Siz ýalan sözleýänsiňiz. Baryň, öýüňize gaýdyň. Hany baryň, baryň. Garganyň çagasy olaň yzyndan gözüni mölerdip seredipdir-de, şeý diýipdir, Hany işiňiz bilen boluň, meniň günüme goýuň. Haýwanlar lapykeç bolup yzyna gaýdypdyrlar. Bir gün haýwanlar öz aralarynda oýnaýan wagty birdenkä aňyrdan garganyň çagasy, ýaňky garagolja gargajyk gelipdir. Hemişeki ýaly şol ýokançsyzlygyny edip başlapdyr. Towşanyň muňa erbet gahary gelipdir. Pillaýymyň ýanyna gidip, seni oňa şikaýat etjek. Ol örän adalatlydyr. Bersin saňa temmiňi. Hany sen şondan soň düzelmänem bir gör. Garganyň çagasy ejesiniň ýanyna gidipdir. Hemme bolan wakany gürrüň beripdir. Garganyň ejesi dessine gaharly pil bilen towşanyň ýanyna baryp. Duruň, meň size aýtjak zatlam bar. Meň oglumy günäkär etmäň, meň oglumda günä ýok. Şol wagt towşan. Ine, ýagdaýlar-a şular ýaly pillaýy, arkaýyn gezibem bolanok. Ýaňky pil bolsa garganyň ejesine ýüzlenip, Hany aýtsana, bu aýdanlary dogrumy? Eger dogry bolsa, bu tokaýdan seni kowaryn. Ýaňky ene garga, Pil gardaş, çagasyny iň gowy ejesi tanaýar. Bu çagalar bilenokmyka, aýby ýok dost gözleýän dostsuz galar. Çagasy näme etse-de ejesi ony gowy görýär. Ýaňky garry pil bolsa, Dur wakaly ene garga, seň çagaň has garagol öýdýän. Muňa oturyp, bä, çäre görmeli. Çagaň özüňe nähili gowy görünse-de, tokaýdaky haýwanlara azar berýär. Mundan soňra tokaýyň düzgünlerini bozmaň, diýip, ýaňky garry pil aýdypdyr. Piliň bu kararyny tokaýdaky haýwanlar gollapdyrlar.